Dini sebeplere göre watanda ýydarlanýan türkmen bozguny Aşyrbay Bekiýew 30 awgust akşam Moskwada Aşgabatda deportasiýa edildi. Bu arada Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy habar berdi. Bekiýew 8 ýyllap Ortiýetiň häkimetleriniň deportasiýa etmek kararyna garşy durmagy tynançypdy. Adam hukuklaryny goraýjylar onuň Türkmenistandaky ykbaly barada çynlyky alada bildirýärler. Türkmen Helsinki fondunyň habaryna görä Aşyrbay Bekiýew çarşembe güni akşam saat 11 töweregi dostuna jaň edip ýurtdan çykarylýanlygyny aýdypdyr. Onuň aklawçysy Içeri işler ministrliginiň esasy migrasiýa bölümi bilen habarlaşyp, bu maglumaty tasdiklapdyr. Adam hukuklary boýunça regional komissary hiç kili kömek edip bilmejekdigini aýdypdyr. Nowatçy prokurora telefon arkaly çykyp bolmandyr. Saat 15:30-da Aşyrbay habarlaşdy. Moskwa äkidilenligini 9 sentýabrda Aşgabat şäherine iýeriljekdigini aýtdy. Emma bu maglumat näme dogry bolup çykdy? Saat 21:00 töwereg ol kabinadan gyýyska videony ogluny berdi. Sondan soň onuň bilen ara gatnaşyk kesildi. Dip Türkmen Helsinki fondy habar berýär we Domodedow aeroportunyň maglumatyna talgylanyp 21-25-de Ortiýetiň S7 aviakompaniýasynyň uçarynyň Moskwadan Aşgabatda uçandygyny belliýär. Aşyrbay Bekiýewiň samolyotyň içinde özüniň Türkmenistana alınıp barýanlygyny gürrüň berýän videosy Telegram ulgamynda hem peýda boldy. Bekiýew şu ýylyň baharynda tutsa edilipdi we şondan soň Sankt-Peterburgyň Krasnaye Selodaky deportasiýa merkezinde saklandy. Adam hukuklaryny goraýjy memorial merkeziniň habaryna görä Aşyrbay Bekiýew 2009-njy ýylda Türkmenistandan çykypdyr. Şondan bäri maşgalasy we 5 çagaty bilen Sankt-Peterburgda ýaşapdyr. Türkmen häkimetleri bir näçe ýyl bäri Aşyrbay we onuň dogany Täçmirat Bekiýewleri ekstradisiýa etmege gazanmaga çalyşdy. Ýurdun häkimetleri olary etnik we dini ýigrenji öjükdirmekde aýplady. Adam hukuklaryny goraýjylar bu aýplamalaryň esassyzdygyna we häkimetleriň bu migrantlary başgaça pikir üçin ýydarlaýanlygyna inanýarlar. Bekiýewleriň ýydarlanmagy 2016-njy ýylda başlanypdy. 2015-nji ýylyň 2-nji dekabrynda Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň Daşogat vilayaty boýunça derňe bölümi 177-nji maddanyň 1-nji bölümi boýunça oňa garşy jinaýat işini açdy. Jinaýat kodeksine göre 3 ýyl üçin azatlyqdan mahrum edilmek jazasyny göz öňünde tutýan aýplamalar sosial, etnik ýa-da dini ýigrenji öjükdirmek bilen bagly. Şoňa meňzeş aýplama Aşyrbaýyň Sankt-Peterburgda ýaşaýan dogany Täçmirady hem garşy öňe sürildi. Memorialyň habaryna görä 2016-njy ýylyň 22-nji maýynda Aşyrbay Bekiýew tutsak edilip Sankt-Peterburgdaky Deslapky tutsakana ýerleşdirilipdi. Bekiýewiň aklawçysynyň Ortiýetiň ýokary sudunda geçirilen çekeleşikde öňe süren pikirine görä aýplamalar üçin düýpli delil bolmandyr. Aýplama çaklamalara we myşmyşlara esaslanypdyr. Şeýle-de bolsa 2016-njy ýylyň 27-nji dekabrynda Ortiýetiň baş prokurorunyň orunbasary Gyda ýurtlarynyň 1993-nji ýylyň 22-nji ýanwarynda gol çeken Minsk konvensiýasynda göz öňünde tutulan düzgünlüğün çäginde Bekiýewi ekstradisiýa etmek kararyny öňe sürüpdir. 2017-nji ýylda Ýewropanyň adam hukuklary boýunça sudy Bekiýewiň Türkmenistana berilmeginiň toxtatylmagyny gazanypdy. Ýewropa sudy Ortiýetiň häkimetlerine hat ýollap Türkmenistanyň raýaty Aşyrbay Bekiýew bawatynda halkara sudynyň 39-njy kadasynyň ulanylanlygyny habar beripdi. Bu madda ekstradisiýa işiniň toxtatylmagyny talap edýär. 2017-nji ýylyň maý aýynda Aşyrbay Bekiýew boşadyldy we onuň mejburi watanyna dolanmak işi toxtady. Emma Türkmen Helsinki fondunyň habaryna görä ol pasportynyň möhleti gutaranlygy sebäpli Ortiýetden çykyp bilmändir we bu onuň immigrasiýa kanunlaryny bozmakda aýplanmagy üçin esas bolupdyr. 2023-nji ýylyň martynda polisiýa oňa 5 ýyllap Ortiýede girmegi gadagan etmek barada karar çykarypdyr, emma bu karardan şikayet edilipdir. Adam hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondy gaçywatalgy soramak tertibi tamamlanmanyňa gaçywatalga gözleýän adamyň deportasiýa edilmeginiň halkara hem milli kanunlara gödek ters gelýändigine öňe çeker. Aşyrbaýyň dogany Täçmirat Bekiýew Sankt-Peterburgda tutsaklykda saklanýar. Ortiýet Federasiýasynyň baş prokuraturasy onuň Türkmenistana ekstradisiýa edilmek meselesini seredýär dip Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy ýazýar.